Gybat edip ýüreýän maňa duşmanlyk bellep besläp ýüren trýapkalardan sizler kakoýto bir bara netije garaşypslar bara gülýorum ýa gülýorum izdiwatsa etse bolady sizler bilen şo trýapkalardan adam ýüzüne hiç zat aýdyp bilmin gizli gizli gruppalarda gybatym edip ýüren trýapkalardan erkeklik mertlik Türkmenistany kurtarmasyny garaşypslara sizlere Gerçekten ýazyk o kadar zavally duruma kaldyňyzlar. Şondeý gynançly ýagdaýa kaldyňyzlar. Şona kite trýapka adamlardan Türkmenistan spasat eder diýen nadeždaňyzlar bar. Haydi bakalym. Kolay gelsin. Ýok bu häzir bir obşi obşeniýede hemme türkmenler birek birek bilen gürleşip otyrlar. Ondan Haýsy bir adamy gollamaly bolsa, muny ine Dürsoltan çykyş edýär, özüniň programmasy bar. Ol näme şo Talyp çykyş edýär, özüniň programmasy. Her bir türkmeniň şo öňe düşýän adamlaryň özüniň bir programmasy bolsa, muny haýsyna Programmasy ýok, ýöne adamlary Çykarmak, ilkinji ädim ätmek diýlen bir zat bar-da adamlara. Nägileligini aýtmak, bildirmek, şony isläp otyr. O programmasy ýok, a dalşe hiç zat ýok neme. Ýöne jemleşip gorkmaly däldigini, gorkyny basyp ýatyrmaly. Zat şo zatlary aýtýar. Tak dogry zatlary aýtýar, ýöne onuň bir ýoly bar, onuň programmasy bar. Eger deswitelno programmasy bar bolsa şo e, ýurda gelip hökümet gurup e, şo hökümet ýolbaşçylarynyň hatarynda bolsalar, mysal üçin menä goldamok, потому что ýa neme salar e, demokratiýa bolmaýar. Şo şolar bolsa-da düşünýäňizmi? Ýöne ilkinji ädim üçin gozgamak üçin näme? Gozgap goýbermek üçin gowy. Wot wot imin. A daşy Şo diňe şol üçin gozgap, sebäbi 30 ýyl boldy hiç zat bolanok. Adamlara öwren öwrenişmek üçin, tejribe gazanmak üçin, gorkmaly dälligi üçin. Adamlary hökümediň ýolbaşyna ýolbaşçy edip getirseň bara demokratiýa getirýä zat adalat zat şo zatlar diýip men garantiýa berip biljek däl dogry. Ýok eke. Ýa men şahsy tanyş köpüsi bilen. O şahsyýetler. Men diýjek bolýanymy gowy birinji gezek kimi saý birinji gezek kimi saýlaňda-da bir srazu Sto prosent demokratiýa bolmaýada nämede öli gowrak şu wagtkydan. Bolanlar ýagşy. Diýýär. Istanbuldakylar diýýär, öňler aýda ýylda bir gezek efir açýardy, häzir indi diýýär, biz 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 orta çykdyk diýýär, bizi görüp diýýär, olaram Vay diýýär, her vay gün efir vay açmaga vay başlady. vay yıldız kesel bolupdylar bular. Kim aydan bolsa ya bular yıldız kesel bolupdylar. Gelelim İstanbul'dakilerin Malika. eden zatlarını İstanbul'dakilerin eden zatlarını sizler vaşe başarıp bilmişler. Kim aydan bolsa şoňa degişli во-первых. Во-вторых, bizler bara neçe gezek жизнimiz bilen riskovat etdik. Neçe gezek bara deporttan döndük, ölümden döndük o bizler. Sizler kandi bulary görmezden gel ötüpsizler. Kandi tez ýadyňyzlardan çykardyňyzlar bizlerin başymyza gelen zatlary. Soňam muňa gara sizler nimşe dostlar? Bir zat sizler bir zat edeňizoklar. Sizler adamlar çagyrşa dostlar. Ay Amerikaya men hem alyp gidiňler, men hem alyp gidiňler Ýewropaya. Men hem örden çagyryş edip bilemen. Men hem örden çagyryş edemem. Lüboý kime Seniň çagyryş tapawudyň edemem. aýdaýyn. Seniň tapawudyň Allah aýdymmy Allah. Dursoltan? Dursoltan seniň tapawudyň. Seniň eliňde köne pasport bilen işlemäge baran ýagdaýyňda geldiňdan demonstrasiýa mitinge gatnaşyp şo ýerde tutuldyň birinji sapar dogry dälmi? A indi olara seret. Olar bardy. Mysal üçin talyp u kömek edip musulman nemelere Afrika zatlara Türkmenistanyň baýdagyny goýup Jaý edip kömek uradyp ýagşy Türkmenistany gowy görkezmek üçin neme edip başlady hiç hili politika bilen işi ýokdy ýamanlamaýardy nemäni režimi zady soň öýündäkilere azar berip başlanyndan soň soň olam çykdy dogry dälmi wynujden soňam köpüsi naprimer baýram bar amerikada baýram diýip olar nämä tabşyranlar ubeýşä tabşyranlar aňyrda düşünýäňmi soňam ubeýşä tabşyrandan soň ýawny bir zat görkezmeli sen näme üçin türkmenistana baryp bileňok. diýende ine ine şunuň üçin baryp bilemok diýip bir zat görkezmeli. Soň şonuň üçin olarda olar w lýubom sluçaýy Amerikada bir zat bolan ýagdaýynda-da deport etmeýärler. A Dursoltan çykanda hiç şo zatlary pikirlenmän u beýşe zat kellesinde hem ýok. Waşşe ýokdy Prosto öz kellemde makaza. nägileligini bildirip çagyryşa çykdy. Waşşe Düşünýäňmi? kellemde ýokdy. Soň Ýok diýjek garaň bolan kä tanym. duşmanlyk äde oturtdylar düşündiňizmi? Tapawudyna gara. Kimerde oturan bolsa hazy içgaralyk äde oturan böle oturan Düşündiňiz? Tursiýadakilerden nadýeýt etmäňler. Tursiýadakileriň ýagdaýyny ýagşy bile otypdylar. Bizler efire çykyp bas-bas baramyz ýok. Ine şu baýram alynandan soň neçde aktiwist alyndy. Kimler üçin alyndy? Meniň agzymy bar açdyrmaňlar. Kimler üçin alyndy? Aktiwistler nime üçin sorap ýürepdiler? Nime üçin telefonyny garyşdyryp ýürepdiler? Telefonlarynda kimiň adyny agtaryp ýürepdiler? Meniň bar jynymy atdyrmaňlar ha. Valla başlaman 2020-den beri aramıza sokan agentlarınızdan başlap kimi satan bolsaňyzlar, neşte hatyny kaçıran bolsaňyzlar, tamam mı? Valla benim cınım attırmaňlar ha. Allah Allah. Dursultan, uspokойся, özüňi nädip import Ya edip. toyka zarar berediler. Ey, sen işine karışan adam yok. Bar nimşetsen et. Sana değen yok şu aktivistler. Bar et tok. Sen nime adamlar hedef görkezopsan? Nime Ay, dur, hedef dur, tamam. görkezoptular? Soruş, soruşturma etme. Zaman kırılıp soň yapmam, yaman bolasa. Allah Allah ya. Bar nime bula yıldız kesel bolup de bular göteri bilen yok kebir zatları. Ya munakan karanlar vatandaşlar yüzünü aydı bilmin arkandan iş çevireton adamdan adam bolmadı adam bolmadı erkek timbol bolmadı trapka boladı düşündünüzler mi? Trapka boladı görüplü edip görüplü edip bir teslim bara sayasında bir teslim sayasında bir yerlere gelip yüreğinden adam bolmadı. Erkek adam gıyvat etmedi erkek adam gıyvat etmedi. Erkek adam görüplü etmedi. Özüne inanan adam başkasının gölgesine sığınıp yaşamadı. Düşününüzler mi? Ma karanlar ben griyaz işler varlığını bilenim için kebir zatlara poddeşka edem yok. Kebir adamların niyetinin yamalığını bilenim için poddeşka edem yok. Şonun için gol dayam yok. Arka planı bilmin efirde oturup la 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 tra la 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 tra la la. Oy hemme zat yaxşı. Oy şunu dey bunu dey. Arka planda nime dön otan bilmişler. Şonun için bara hemmenizler zombi tek gidot pisler. Hem, hiç yere karamin. Amen Xudaya şükür görütmän o şo zatları görütmän, bilotman kimin başına nime geldi, kimi nime üçün aktar püreptiler, kimi nime üçün dapros ettiler, nime üçün telefonunu aldılar, kimin nomerini aktardılar. Hemme zadı görütmän, yaşatmam ben sizlere bildirmesemem. Akan aka planları var bunların griyazın planları. Düşününüzler mi? Ben nime üçün alet bolayın ona? Nime üçün koşulayın? Nime üçün ben riskavat eden, nime üçün birteler dursun da ne? Ay Turçadakilerden peyda bolmadı. Ya bugün açabara erkek men dep kaysa aktivistin bar bolsa çıksın da aytsın ben şu, şu, şu kız tek ne şu kız tek menem yurdum dep aytsın bir tesi bar bolsa. Şunun başına gelen zat benim başıma geldi dep aytsın. Nereden tutup atıp tutmak yaman ansat hemme kime. İşime gelmedi paydaşka edim ben. Benim öz fikrim var. Hukuka doğru gelmese tamam mı? Hiç kime paydaşka edim ben. Hukuktan çıkın ben. Var mı gepinizler? Kimin nime niyeti var bolsa yolunuzlar açık bolsun. Ama hukuka doğru gelmeyen hiçbir yerde ben yok. İfsio. Allah Allah. Adam bara sabah sabah. Ya iç karalık edediler de bolmasa şu Çarjovski özem spesial Çarjovskilere dediler. Şular bara kaçandan beri ayda tuttu. Ey davay karışmanlar işinizler bolmasın. Görmezden gelinler. Hani bizler etmeyeli ular etsem bizler etmeyeli diye diye şu yağdaya geldik bizler. Kaçıp gitmez ettinizler Turça'dan. Kaçıp gitmez ettinizler şurada Giro'ya kendinizler. Gitmelemezsinizler, börden etmelistinizler şu zatları. Ne oldu? Niye kaçıp gittinizler? Pardon. Oradan bir de diriliş kıçkırottan Turçadakiler, Rum'da Turçadakiler. Diriliş. Sen bara o kadar sovatsız çoban ki sen. Düşündün mü? Bara davlenyamı çıkardı bular. O kadar sovatsız çoban ki senin vizanı Alşereke onlar verdi. Ondan sonra bank bankovski şotunu ana bu yanındaki molla onlar verdi tamam mı? Ondan sonra yani biri yoluna pul verdi, biri öyünde sakladı. Seni bilesem el birliği bilen kaçırıp koyvardık. Şonda hem giro ekenin Turçada vakti etsen bola diye. Ha? El birliği bilen kaçırıp koyvardık. İçimizde en slabısı şu dep. En slabısı, en işe yaramazı. Erte bir gün şunun başına bir zat gelmesin dep. El birliği bilen kaçırıp koyvardık. Sana nime bu vatan? Şimdi sen nereye gittin Avrupa'ya? Horaz mı kesildin sen ey çoban? Horaz mı boldun sen? Duh mu geldi sana? Nime boldu? Cesaret mi geldi? Güç mü geldi? Akıl mı geldi bir yerden? Düşünem yok ben sana. Turçadakiler kritika sen. He, Murat Kurbanov'un yanına varıp adam mı boldun sen? Adam yerine mi koydular seni? He? Nime boldu? Özün kaçıp gittin şuradan. A şunda hem yaxşıyken kaçmalamazsın. Gel bizler bilen eygine egine görüşmelitin. Tursadakilerden yine hiç bolmayan da bir görüşüp üreptiler adamlar. Şimdi bizler efirem açma. Aldınızlar üstümüze. Halışı saldınızlar açarak bilen benim üstüme. Ön indi vapşe efir açmıştı. Bizler efir açıp başladık. Aktivistler hem efir açıp başladı. İstesenizler vahşi efir açmayalı. Bütün meydan sizlere koyalı gideli. Tamam? Bütün TikTok'u sizlere koyup gideli. Maksadınızlar şu bolsa. Şu gerek mi sizlere? Adam bara ataşına dediler bula bara. Niye işlettirediler beni? Koyalım mı efir etmeyelim bizler? Turçadakiler koysun mu sizler mi desiler? Şu mu gerek sizlere? Muňa nerwçi desen ondan sen uzak sen neme o politik bilen animasiýa edip bilmersin. Aa Biraz bugün eçenli bara havarım yok bular. Karaca. Bana salam sadalık edip ne Götürüm, bırak gıybatlar bunu. ettiler arkamdan. Bir zat diyecektim Melik ağa da Oo! yere de Dur Sultan nemesini aydıp olmadı. Nime, nime Son düşünmedim. Karaca. Ya ne rüşet ver Dur Sultan az oruçlu ya Ya sen. ne işte Zaman hemen fırlat. Kuday var. Ben ben görütmem senin aydotan zatlarını ben görütmem pıtamıştı Flöki düşündün mü? Ee, Bunlar narya gidenden son horaz boluptu. Cesaret toplaptılar. Gitmese bola diye kaçıp kaçıp gittiler. Gitmelemezsinizler. Şimdi gidenden son Turçadakiler kritikovat edediler. Dirilişe karasen dirilişe. El birliği bilen kaçırıp koyvaranımız hatınlardan hem slabı gören adamımız indar ya var bize akıl beredi. En komik yeri şu. Melik ağa Türkiye gelip gördün mü? Tamam. Melik e, şunu alaydı Melik diye otur. E, Türkiye bir Avrupa değil de biliyorsunuz mi? Berden primer Türkmenistan hükümeti ya da Praslo primer. Praslo primer yine biri çıkıp Dur Sultan'a yolda gidip oturanda atıp ya da bıçakla bir zat eden yağdığında suda varanda şunu aydıp bilse az neme. Sudda vakti az cezayı ya biliyorsunuz mi? Mesela aydı ya bu diyen benim diye yurduma hükümetime dil yetirdi. Benim e, vatan soyörlüğüm ettim zat ise Türkiye'de şu zatların cezası az bol ya biliyorsunuz mi? E, Floki sana bilmeyen zaten hakkında gaplemesene. Yo yo var Dur Sultan Gerçekten şona bilmeyen kanimeler var. uma kazat yok yok uma kazat. Gidiplerden şikayet Tamam. ediptiler beni. Gidiplerden şikayet ediptiler. Dur indi misal alıtma Dur Sultan sen. Ya dinlesene. Vatan dönüymüşüm. Hoş, tamam. Düşündün mü? Vatan dönüymüşüm. Prezidentlerine bunların dil yetiripmişim. Şikayet ediptiler. Ben hem aldımdan çıkarıp koydum. Bugün bugün açarlı kan akan zaten barbo hemmesini dokum zaten hemmesi internette. Dakazını çıkarıp koydum önlerine. Nimş edip bildiler. Kara ben bu vatan yamalı de bir tesmeni bıçaklan yağdayında a bu hakim hem zaten mezdireme yani görer Dur Sultan kim? Vatan yamanlaptım ya da adam haklarını koraptı mı bu Dur Sultan? Ha? Ya Dur Sultan nimş edipti dep görer ha. Her her adam naprimyer ben hem sana gelip sen elimden gelen ne deyin bıçaklayın öldüreyin sana vatan dönüyü deyin. Sen bana saçma sapan zatları öğretme adamlar kellesine sokma ona kazat yok. Düşündiň bir adam hakkynda men bunu vatan dönüğü dep öldürdüm. Adam hakkynda ada, ala, ada, zat edediler Nima onuň ady? Araştyrma edediler Araştyrma edende bu adam vatan dönüğünün zaten manysyny bilmeseler. O suddan akazatlar geçmedi ki. Geçmedi nakazatlar. Allah Allah. Aý näme bolsa-da giňräk bolanydy. Şoňa ene serkeý bar bolsa gelsinden bıçaklasyn. Menem şu öz günümü görüp bilmesem ketde gepe min towa. Yeğenler yaxşı biledi zaten. Asılıp ölemem. Ölsegem vatan üçin öleli. Ölsegem vatan üçin öleli. Towa etdim pikir edip görseň ya kaçyp gidip arkadan gyýbat edip göriplik edip şonakayam bolup biletdik. Iň azyndan açyk açyk edotmyz hemme zady. Unaka ýeşidin zatlarymyz ýok iň azyndan. Kaharym geledi da. Käbir adamlar garaňlar şoň üçin diktator bolady. Eline ne daý boh bir güç geçsin ya da bir pesden çepek çalyp dursunlar adamlar. Ütkidi harakteri ütkidi. Zaten başdan aýdadylar ya boljak oglan bokundan belli de. Başdan şonak adamlar neyse. Vallahi iň soňunda meniň ağzym konkretno açdyrady bular. Men öňki sapar aýdyp koýdum. Götüňizleri kysymlar, ýoluňyzlar bilen dewam ediňler. Maňa deýmeňler, itiňizlerem mäkkem baglap saklaňlar, uhallyş itiňizlerem. Uýam deýmesin maňa. Gerçekten bir gün ağzım açılsa ortada ne sen kalasan ne başkası kaladı dep aýtdym. Bugüne sabrettim, akylly boluňlar. Neçe gezek aýdyp koýdum. Yo düşünmediler. İlla ki meniň ağzımı açdyrjaklar. İlla ki gerçekten. İlla ki. Sizlere nime zarar berdi Turcadaki aktivistler? Çağıraly gelsin hemmesi efire gepleşeli. Kim Alişer bar mı? Atamurad ağa bar mı? Men bar mı? Çykaly giderli efirem koýaly mundan soň. Sizler aktivistleriň öňüni alyp aktivistler efire çykarmyn adamlara çağırış edip siziň maksadyňyz bar nime? Hı? Nime maksat bolup biledi ki munda? Aktivistler hem görüten Melik ağa bilesin görü tutdular. Öň gepleşdik özara. Özleri görüten hemme zadyň farkynda ama sesini çykarmıyor Düşündüňiz mi? Sesini çykarmıyor Nime üçin ularyň edotan zatlaryny etmejek bolup sesini çykarmıyor Görüplik etmejek bolup sesini çykarmıyor Arkadan iş çevirmeyecek bolup sesini çykarmıyor Aa, geldim geldim. Geledilerden izin gelinler dedi aktivistler az bir boğum var dedi. Dur Sultan sen ben dakikansa dinlemedin ya. Ben açacak zaten mesela ben hakikaten gören zaten aynı oturma. Ee, internete yazı gör istersen. Bar cinayeti de bir yaz. Ine şonda ine şonu ne oldu. Cinayet işleyen adam çıktı dan aytdı. Ben dedi e, vatanıma nime zarar ber o şu adam ben şunun için şunu ettim dedi. Köp oturmadı. Kayıtta üstüne nime oldu bilesen mi? Girende adam nasıl ki siz giren adam çıkan da Mercedeslerde, Jeeplerde zaten emme kim hayırsa e, baylar karoçu finanse edip pul yatırıp şuna aç yatmasın dedi. İyi hazır şu adam e, bir yerde yaşa yürüyen de bilemem. Şunun için aydama şuna nimeler var Türkiye'de. Sonra diyecek bolutanı bu sana e, misal alıp aytdım aslında da. Prosto diyecek olduğum Melik Ağa'ya Türkiye bir Avrupa yurdu yalı değil Melik Ağa. Türkiye'de birine zarar vermek isteseler verip bilyeler diyecek olan da aslında Türkiye'deki e, aktivistler has Avrupa'dakilere seyredende riskin aşağında diyecek oldum. Ben şunu düşündürecek oldum da. Ne şunu açacaktım ben. Dur Sultan. O Aydar Türkiye'dekiler Karaço şunu yalım bunu yalı diyen oldu da. İyi şu anda da Türkiye'dekiler has Avrupa'dakilere seyredende has neme. Bana göre. Makara flöki sadece UMS. Russiýadakiler hem deportasiýa ugražat etdi neçe gezek görmediňmi ogal bir aý bolan ýok aradan bir aý düşündiňmi birileri bir zat etsin onuň faturasyny hem Russiýadakiler ödesin. Soňam näme bar Mälik aga serediň şu meniň adym beribem gürlärler meň üçin tapawudy ýok ine Nury naprimar. Halky birlik zat diýip ekranda gürlär açar. E bolýa arka tarapdan näme şu adamlary satýaň onda satyp ýöre. Naprimer meniň suratymy zadymy paýlaşdy dogry däl menden başga nätse meni boş ýeriň. Aktiw hereket edip ýöre. Atamyradam başda Nury satdy. Düşündiňizmi? Hemme hemme bu satylan adamlaryň üstünde Nuryň nemesi bar, atpeçatkasy bar. Ondan soň bu nemeden eýlenem zat etdi. Ya ýurduň içinde naprimер men bir iki kişini bilýän. Olar diýýär maňa uje gorkandyrlar da ýa-da çekinýändirler. Eee efire diýýär gelip aýtjak gel diýýär. Ýöne diýýär WhatsApp-a getir bire bir diýýär ýüzüne duraýyn men diýýär. Ýekeje kişi bilýär ýurduň içinde. Ine pul ugradýarlar adamlara kömek etmek üçin zat etmek üçin ýurduň içindäki. Şon ýalyda. Şol adamy ýekeje kişi bilýär, onam Nury bilýär. Tesadüfe serediň Mälik aga. Nury bilýär, niredeliginem Nury bilýär. Näme edip ýöreninem. A ony öňden menem tanaýardym-da, ýöne indi diýjek bolýanym şo wakada Nury bilýärdi diňe. Adamy tutýarlar, eli bilen goýan ýaly edip alýarlar Türkmenistan içinde. Ondan soňam adam diýýär, eý meni diýýär soraga çekip otyrlar diýýär. 15 minut öň Nury bilen gürleşen zatlarymy aýdyp otyrlar. Men pikir etdim diýýär telefonda. Telefonda neme edip otyrlar diýýär. Telefondaky zatlary karoçi gördüler dany meniň ýüzüme basyp otyrlar zat diýip pikir etdim diýýär. E, telefon meniň kisämde dur diýýär. Telefon almandyrlar diýýär. E, ýüzümi bilýän adamam diýýär Nury diýýär. Ine. Näme diýjek indi Mälik aga? Hemme şunday zatlaryň içinde onuň eli bar-da. Oňa näme diýjek bar? Wot e, kim bilýär, näme diýjek? Diýer ýaly zat. A, indi indi ýok, halk a, geliň azy birli ekrana çykyp publika oýna, geliň azy birli oýnalyň. E, neme edelim? Az bir bolalym, birleşelim, ýene bir zat edelim, zat diýen bolýar. Az bir Özem arka tarapda Gybat etmesinler, gybat etmesinler. Adamlar dolduryp dolduryp barana havlyşdak adamlar dolduryp dolduryp koyvarmasyn üstümüze salmasynlar. Tamam. Üstümize salmasynlar az bir bolacak bolsalar. Alişer bilen men bilen nime derdi bar uların? Nime derdi bar? Bizler nimiş ettik ulara? Nime zarar verdik? Toğuna tok mu dedik? Nime üçin o doldurup doldurup koy var oturttular? Nime üçin psikologik bas bas ettirip oturttular, zvanok ettirip? Nimeye gerek şo zatlar? Halyş kimin iti? Merdan, dakaz etmeseň, dakaz, dakaz etmeseň gyýbat bolýar diýýär. Men dakaz edip aýdyp otyryn, ýüzüne, ýüzüne de aýtjak. Ine geçen gün prosto, Asuda ýalňyşmasam, efirine gatnaşypdyr. Näme üçin Flowkin suratlaryny paýlaşdyň, saňa gelişmedi zat diýip sorasa, şony ikiňiz çözüşip bileňiz ýokduňyzmy zat diýip sorasa, indi men Asudanyň nemesi. Başga başga biram aýtdy bagyşlaň zat diýdi. Daway diýdi. Men diýä çagyr gelsin ýüzme ýüz gürleşsek zat diýä. E men aslynda barjak geldim. Şo maňa ikinji kişi aýdandan soň aý geläý dost bir neme ediň hatda bir sorag jogap ediň bizem bilelim diňlälim diýdi. Bardym. E, Mälik aga efire girer girmez blok etdi meni aşakdan düşürdüňizmi? E, ýazýan ýazanymam öçürip goýup otyr. Blok edenem talyp. Indi näme diýeýin aýdyň. Ine özleri halkyň öňünde gahraman. Ya, näme üçin onda çagyrmadyň gaçdyň? Düşündiňizmi? Yani ekran öňündäki bilen arkadaky neme sözler bir däl Mälik aga. Onuň üçin neme edilýär-de käbirleri No, no. arasynda dartyşýarlar. Ýolaň içinde menem bar. Ýok, gara käbir adamlar ýam şunday edipdi, bilesenmi? Käbir adamlar ýam takoý nastropalit edipdiler, bizleriň efirimize gelmediler. Gelse ýam alymyz mundan soň, o aýry bir gürrüň. Geleýem emez. Zaten alyp biljek galasy waşşe bolmady munakan niýet bilen munaka aýrymçylyk bilen munakan içgaralyk bilen göriplik bilen aý Allahym ýa Rabbim Allah Allah dep aýdadylar içiniň karasy bar artyk ýüzüne uran artyk ysna uran adamlaryň ysna kokusyna vurmuş artyk içiniň karasy düşündiňizlermi içiniň karasy artyk kokusyna vurmuş bazılaryň ýüzüne vurmuş. Ya sakin olun ya. Bizleriň prezidentlikde, hökümetde unakan dalaşymyz ýok-ow. Men-ä edip bilsem waşşe barmaja-ow. Geregemez. Hiç kanakan wezipe gerekmez, hiç kanakan behbit gerekmez şo ýerden. Sakin olun ya. Sakin olun bizlere gerekmez. Aýdyp duran aktiwistler. Kime göriplik edip, kimiň üstüne salutan bolsaňyzlar itleriňizi aýdyp duran bizlere gerekmez. Men blogerde oturypdy käbirleri. A men de oturan wapşe Türkmenistana barmajak, dünýäni gezjek wezipe gerekmez oturypdy birtesi. Birtesi wapşe o taraplarda, taraklarda bez ýok. Sakin olun bizleriň bizleriň sizlere zararymyz ýok. Amma bizleriň söz azatlygymyzy sizleriň diktatoryňyzlar alyp bilmeýän wagty sizler törtde beşde zombini bizleriň üstümize nasrapalits edip bizleriň elimizden alyp bilmisizler. Diktator bilen 5 ýyllap göreşdik şu zat üçin. Gerek bolsa sizler bilen hem göreşemiz. Tamam. Vallahi gepiňizler bolsa çykyňlardan açyk açyk aýdyňlar cesaretiňizler bolsa götüňizlerde gaýret bolsa. Itiňizleri hem salmaňlar. A bolmasa hem sen öz yoluna sen öz yolumuza kardeşim. Bu kadar basit. Paylaşıp bilmezsek hissat yok aramızda. Bizlere gerekmidi hökümet. Bizlerin birini prezident etmek niyetimiz yok. Düşündüňizlermi? Bize bir prezident bolsun ya da men hökümete geçeýin, men kandidat, men aday dep ölüp ölüp baramyz yok wezipe üçin. Sakin olun ya. Sakin olun. Dürsoltan ya men gelerin bir ýarym sagatda. Mine Bolýar, sag bol. Bolýar sag Allah Allah. Mälik aga kelle sardy bana Şimdi düşünüp bilmedi. Ya düşün, tam da düşünsün. İşler gizli gizli yoktu ya. Gizli gizli paralar da tutlar. Tam da düşünsün adamlar. Asıl ben işte gideceğim çıkartmanı sokma kaydı. Niye düşünsün sen? Oh, nime? Ma hakykatdan hem Dürsoltan aýdyşyň tägi ýurduň nimesi Aýda bara barama karoçi bir karawan alama alta ýurt aýlama soň ýurt daşyna gidemez zatda. Tamam bu zatlar geçdik de. Azada. Özleri özleri ya wezipe gerekmez diýdi torka özleri zat edip koydy ya paylaşıp koydular abi hazırda. Evet. Kimin ne iş ne hali varsa götü başından aşsın ben ilgilendirmedi. Ama bize rahat bıraksınlar. Yok istemeseler tamam mı? Efir açmamızı istemeseler aç açsınlar. Biz çıkandan sonra çıkıp başladı da ondan sonra ondan önce efir eden yoktu da Yiğidi öldü, öldür hakkını yeme deptiler. Sizlere efir etmeyi kim öğretti pardon. Hani şu efire TikTok'a çıkmayı kim öğretti? Ondan sonra kim tanattı? Davay şu yerlerden gepleyeli de hayırsızlardan. Arada bizler boldu şunaka moment. Kelle, kellen ağrıdı. Çıdamıdın yerin. Dinç alış edesin geledi adamın. Dinç alış için bir iki ay görünmedik. Indi nimş ettiniz atanızın melleyine mi vurdunuzlar TikTok'u? He? Atanızın melleği mi? Hayırdır sizlere ya? Soň bir zat deseňem Dursoltan şerraý, Dursoltan biabraý bolady. Nimşe däli pysyrk tek oturalymy? Arkamyzdan bir sürü gybat çewrilötan adamlar üstümize nasrapalite dötüpdiler, zombileri. Onuň dışynda itleri bar üstümize salyp ýürepdiler. Bizlerem bu siz sat edemiz ýok. Prosto pikirimizi aýdatmyz. Bir temada pikirimiz soralytan Bizlerem pikirimizi aýdatmyz. Pikirimizi aýdanymyz üçin ýaman boldukmy? E göreşmeňler onda diktatura bilen watandaşlar, göreşmeňler. Hemme kim bir pikirli boljak bolsa, hemme kim gitsindan Berdimuhamedowlaryň pikirini e, dogrulasyn. Şo pikirde bolaly hemmemiz. Asuda asman, hiç kanaka problema ýok. Hemme zat gültek, Arkadagly Serdara şöhrat dawaytse, şu pikirde bolalym hemmemiz, tamam? Bir pikiri goldajak bolsaňyzlar. Özge pikirlere tahammülüňiz ýok bolsa, Çydamajak bolsaňyzlar gitdik unda Gurbangulyny goldaýaly. Tamam? Değmeseňem diýediler-ow. Özem gizli-gizli samanyň altyndan suw iberediler-ä. Munuň neri erkeklik, munuň neri adamçylyk? Maňa bara liçno dogrymy aýdaýyn kim kimiň agenti men dogrymy aýtsam ýanyma köp ýakynlaşdyrman käbir adamlary. Ýanyma köp ýakynlaşdyrman o aýry bir gürrüň потому что bizlerem bugüne çenli az zat ýemedik. Nime haly az zarba ýemedik adamlardan az zarar görmedik. Ama hemmesi hem ýene şonunkide gizli gizli edildi da gizli gizli. Allah Allah Teala bara hemme zady adamlaryň niýetine göre berer. Görip ýörepmiz. Ama düşünmediler-de şony, düşünmediler. E nime gerek sizlere Türkiye'deki aktivistlerden nime gerek o? Elinden gelenini ettiler. Elinden gelenini ettiler. Dünya... Men pikirimçe bilesem nime bilesem Dursoltan men pikirimçe. Az mesela bir hareketli bir zat bolanda nime bolsa hem Türkiye'deki mesela sen ah, e, Alişer YouTuber men diýdi. Atamyrat Esko şunaka öňde aktiw e, çykyş edýän bar öňki. Bular birleşip Türkiye'deki e, vatandaşlar mesela miting edelim ya bir zat edelim dese aslında yurt daşındaki garanda Türkiye'deki dinli de nime üçin özüne yakın dinli senden nime bolsa hem düşündüňmi? Ana şoň üçin e, böl parçala taktiği de bu yani. Halkın gözünde iğrenci görkezin. İşe de yok inamsız. Yardı. Para kimin işine yardı zatlar? Kimin işine? Hükümetin işine, hükümetin işine yardı. Aktivistleri kim bölüp parçalatan hazır? Gizli gizli gıyvat edip ayırıp kim parçalatan aktivistleri hazır? He? Ha. Kim parçalatıp da hazır? Nurişka. Vallahi Ee, bu şu kim? Alış nime üçün bizlerin Vallahi üstümüze salattılar. Balamut, bilmedik zaten üçün geplemese zaten sen hakiki zombi. E, bana agent agent dedi, ben güldüm geçtim sadece. Ben suratımı paylaştı, kim onda şah oldu, ayt. Hükümete kim işle? Nuruşka. Atamurad'ın suratını paylaştı, kim? O dernekte azap olup görenlerinde o Kadıköy'de uruldum, zat edildi, papka alındı. Yine Nur'un adı geçiyor. Şimdi munça zattan sonra görmedik bolsam, ben sana düşündürer hemen yok. Alo, Dursultan salam. Salam aleyküm apa, yaxşımısınız? Şükür, yaxşı, özün hem yaxşımısan. Nemen yerin içinde dostsan. Ay davlenyam çıktı ya oruçlar. Yo, Dursultan, Floki. Sen ya yanlış düşünüp sen efirdeki gepleri, yani hemen ben başta hem başta hem hem efirlerini hem seninki, e, Dursultan seninki hem Alişer'inki hem Talip Nur'unki hem hemmesine hem katnaşamam toka. Türkiye'ninkiler iş başarmıydı, zat etmeden bir yerde bir gepnayda. E, iş başarmıydı de yok. Karan, karan nime dedi. Türkiye'ninkilerden bir efir açmayalar. Şimdi biz çıkıp başladık. Her gün efir açmalı oldular bunlara. Ne Yok üçün ya, kedi? yok yok ona gep Ay, olan. o- Geleceğim ben sana bir inanayım gepi- kulağıma mı? Senin kulağına ne var? Tam şu sen bir gepi yanlış düşünüp sen izle bak. Hani sen Dur Sultan'a Dur Sultan'a gaz bir olsan mı? Ne hemen şimdi Dur Sultan'ı cillet olsan. Ben kebir adamları 5 yıldan beri tanıman. Az ben bilemem, ben zaten- almışına makaran alapa. Ben 5 yıldan beri tanıman. 5 yılın içinde bana veren zararını hiç kim hükümet daşı vermedi. Onu onu hem gizli gizli gıyvat edip adamlar nasra polisi edip kebir adamlar düşününüz mü? Bana veren zararını hükümet bana vermedi. Düşünüňmi? Maňa Flokiniň gep bermegine gerek ýok. Normalde men munaka nerwny adam emas. Meni şu ýagdaýa dawaýt etdiler. Men bu güneçe waşe agzymy açmadym. Bu güneçe waşe geplemedim. Meni şu ýagdaýa getirdiler. Bu onlaryň eseri, apaşka. Bu onlaryň eseri. Düşündiňizmi? Uspokojset. Ýok, men pesde birinji uçuşy Nury Şagala degen nämeni sen ýum näme sen Nurynyň ýumurtgasymy ýene näme sen sen birtdeniň ýumurtgasydyrsyn. Men hiç kimi men men hiç kimi tanamman. Men sizleri diňe ekrandan tanyman. Hemme aktiwistlerem sen osnownoý sen Alişer Talyp, Abdulla, Nury, ine beşiňizler. I Atamyrat bilen Azat, Azadyam täze tanap başladym. Men hiç kimiňem nämesinem göterem ýok. Seniň gepiňem meniň, seniň gepiň meniň nämem. Ýani, tak şto höwüräber itdek, pesdeki Nury şagal. Tolka, tolka aýdadylar, aýdanlary şu şu aýdan gepini eşitdim men kulagym bilen eşitdim. Türkiýedekilerden gile ýok, потому şto ularyňky Ularyň durumy ortada, ular edip näme edip zat etmek bilmedi, olary bizler näme altyna atyp bilimiz, atymyz dep postoýanno aýdarlar, şo gepini aýdar, toka hiç zat edip bilmidiler, zat etmidiler. Bolýa gelneje indi serediň. Bolýa serediň men size şuny ýaly aýdaýyn. Men hakykatdan hem niýeti bozuk adam Dursoltana gaz bermek isleýän. Indi Siziň aýdan gepiňiz bilen meniň aýdan gepimi ikisini şoňa meňzeşräk edip aýtjak bolanda-da bolanok, düşündiňizmi? Sen başga, sen tehniçni başga ýere öwür oturypsan. Ular Tamam, tamam, tamam ya durun bir minut. Halış, halış meselesini maňa düşündirseňizler onda. Halış meselesini ine o meselesinde seniň bilen saglasny bilme. Ular iberdimi, ular ibermedimi? O seniň birinji Kimin işine ýar otan? Nime üçin halış iýmedi gelme? Haşeret bilen maňa saldyr otan. Birinji şo tartyşanlar, tartyşanlar. Başga durun men size derdimi düşündireýin soň atwet berseňizler eğer kelleňizlerde siz üçin aýdam ýok pesdeki zombiler aýdotman birazjyk bara akyllaryňyzy işlediňler. Hallyş gelip şatyr ejeňi sikeýinde oturan maňa meni gözüniň öňünde agenta çykarjak boldy tamammy beş ýyldan bäri lýuboý lýuboýuna lýuboýuna aýdyp bilerler agent dep maňa aýdyp bilmediler ptamuşto bara men o kadar wiždanym rahat ki o kadar wiždanym rahat ki düşündiňizlermi lýuboý birine men aýdyp bilemen lýuboý biri bilen gidişip bilemen şto men adam satynman dep tamammy hiç kaýsy muny dokazat edip bilmedi. Indi gözüniň öňünde meni agenta çykarjak boldy Hallyş diýen haramzada trans aýal. Ondan soň Ayşe eke bilen meni kaçandan bäri aýrymçylyk edip oturypdy. Şatyr ejeňi sikeýin dep söýdi. Hem börde milletparazlyk edip otan, hem meniň enem kemsidip oturypdy. Ayşe ekeye zwanok edip psihologiçeski bas basyş edip oturypdy. Al iki gün boldy mende telefon ses zapisi bar. Sen karoçi Dursoltan bilen ikimizi Yani men bilen Ayşe ekeni karoçe şu maýyň maýda alyp gidenmişler Türkmenistana. Karam. Başka durun men size sorag berotman indi diňleň meni. Karam. Biri Nuriya ya da başkasına gelip şunaka zatlar etse, biri gelip etse, menem alsam dany, şuňa deýmeňler, Hallyşa deýmeňler desem, Hallyşyň, naprimer, aktiwizma peýdasy bar desem, Ondan soň siz kande düşünesiz? Aktiwizme kanaka peýdasy bar? Bizler Alişer eke bilen ikimizi ortadan kaldyryp aktiwizme peýda etjakmy? Kanaka peýdasy bar? Hallyşyň aktiwizme absolutno peýdasy ýok. Hallyş bir syfyr adam özi kim men diýdi. O bilinmän ömründe pul görmegenmi, hazir pul tutanmy? Bir zat deseňem sen meniňkiçe pul tutup gördüňmi ýene bir zat diýen bu onuň wapşe absolutno syfyr adam bu Hallyş diýen adam. We to şto to şto saňa garşy gitdi to şto bilmen şo wagt efirde bardylarmy ýok ýoklary üçin jogap bermedilermi barlary üçin jogap bermänmi Eý gelneje gelneje muny ýaly gözüňi at gözüňi çykar gelneje gelneje. Ýok ýok düşündirme işine gelmedi adamlaryň boş ver. Men eger zat ýok efirde bol men tarapyňy tutma efirde bolup tarapyňy tutman bolsalar menem bulara karşyman distwitilno ýani erkeklik etmediler şo ýerde i şo ýene ýem şo akt hallyş ýem efirlerini alyp menem oňa ýem oňa ýem menem menem karşy oňa ýani Leti boş ver ya. Absolutno almaly emes da efire. Tolka bilinmän hazir hazir prosto saňa men ýok men aýdyp mana men sizlere Düşündiňmi Dursoltan? Başda kanday gürrüňdi hazir kanday gürrüň bolata. Owa aman salla gitsin tamam. Näme gürrüň boldy men sizlere men men meniň aýdyp oturan nämem Floki sen hazir Dursoltana ýok ýerden Dursoltana sen. Bak siz bilmin durup gelip kommentariya berosuz. Men size aytman ki men käbir adamlar 5 ýyldan bäri tanotman tanyman dedim. Maňa za beren zararyny hökümet beren yok dedim. Dogry mı? 5 ýyldan bäri tanyman Onu Türkmen. bilmem ben. O öz Hani ben bugün içinde bunu bilmem. yerini bulutan bolsam, az kırışam gidotan bolsa, az gerçekten patlayacak bolsam, zaten beni bu yağdaya getiren adamlar vinovat men emez. Men karan benim yüreğimdeki dilimde. Çıkamandan aydaman patır patır. Ama ben arkadan iş çevirim ben, arkadan gıyvat edim ben, arkadan adamlar nastra edim ben. Düşündünüz mü? Ben de onakan namartlık yok. Ben hatın maşkala bolsam am namartlık. Onakan bilesizmi tilkilik yok bende. Benim bar gapim ne karan 5 minut parlıman son bitti. Düşündünüz mü? Bar bol. Senin mertliğin, senin Ama mertliğin düz adamlar arkamda gıyvat edip püreptiler. Adamlar zombileri bana karşı nastra palisi edip püreptiler. Düşündünüz mü? Onu Düşündünüz bilme. mü? Ar- ekranın arka tarafından bolsa onu bilme. Ona benim haberim yok. Prosta benim aytacak oturan zaten ekran efirde Floki aytdı ya efirde şundak şundak Çarjovskiler gelmesin, Çarjovskiler insan edipler. Yine ona gap aydan Apa yok. apa kulak zaten ya apaşka ben Çarjovskiler de aytmadım. Çarjovnu sen kebaplılar. Kanaka Çarjovskiler babski. Какая какая? Ben вообще velayet aytmadım ben siz. Bursa'dakiler dedi Apaşka. Turtsa'dakiler tamam Turtsa'da. Turtsa'dakiler hem Çarjovskiler. Alişer sen Abdullah Mariyiski apa. Abdullayan bar bizlerden Mariyiski uyan. Bilinmem yani toka toka bilinmem. Hemen bakın hemen prosta açacak oturan ağzı bir yani bir seneyine bak gel oturantınız var. Onat gel oturantılar. Beşinizler. Halışı sokmalamazlar araya. Ola İşte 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 şu halışı Halışı sokulmalamaz. İşte. sokmalamazlar araya. Düşündünüz mü? Halışı sokup bizlere karşı nüktek nastra palis etmelemezdiler. Halışın götünün boklarını gizlemelemezdiler. Halışın kimliğini açıklasınlar. Halışı tasmasından tutup mekkem saklasınlar. Alçerek bilen bana zarar vermesin artık o halış diyen adam. İşte işte benim benim например halışı e, şu toştu bir gezek Alişerim nemetdi. Eyindeşlerim değme şona devaydanları üçün ben ona zaydem yok dep Ya. Azad etti. Aha şondak dedi. Ben ben şu şu yerde ben vapşe ben de- dedim ne üçün değme devaydadılar. Apaşka indi makarna dur satın kesme hayır. Ka- Floki'nin sesi gitti mi? Şu toka şu nemesine Lan Apaşka yan ayttınız. Dur Sultan şu an caydanı e, yanlışa getirdiniz de. Yok Yok ben yanlışa getirem yok Dur Sultan'ın bir gep Zaten halı- Dur Sultan'ın hem Maydan'ı ben поддерживаю yanlışa getirem yok просто efirde может быть arkasında aydandırlar fitne sokandırlar bir zat arkasında iş çevirendiler toka efirde aytacak oturanım efirde Açmalı yapıldı. İndi bolsa aşiretli demeyler ma. Eyindeşler Salam aleyküm. Maydan üçün dedim Salam zaten. aleyküm. Yok, Rozuçka Nuri, salam Bol aleyküm. bolya. Hem efir dinleyen bolsanız, hem efir yap kaçın men dinlediren bolsanız. Taldı geçirəsiz. Qara Qara gəplət biləməm Sıra verirsən. Dur, Dur Sultan, mən amma Rozuçkanın Apaşka ben size şunu aytayım. Karan Aydanına katılamam. De, потому что действительно efirde ayttılar bizler dedi Türkiye'dekilere dedi. Mesela o bas- olmaz başka. Makara apa siz aktivizmin içine girin. Tamam girin son gaplaşamız bu zatlar. Hazı indi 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 sizler Yok sen yani. sen Ben, ben uspaklayız, kaçandan siz- beri bu şoburzatı kaytalap oturup man kaytalap oturup man düşüneniz yoklar. Ben bundan sonra düşüntürüven bilinmez sizlere. Nime desem ben Sultan, düşüntürmem. sen uspaklayız- Ama ben şunu aydayım. Benim Uspaklayız- hiç kime hiç kime zararım yok. Kim nere gitse ister prezident olsun ister a, hükümeti çepetsin ister neymiş etse beni, beni karıştırmanlar dedim. Bugüne aydan zadım şu. Şunun üçün ben kəbir adamlara düşman buldum. Putamuştu dedim. Ben hukuk dışında edilen lüboy zadın karşısında поддерживать edim ben dedim. Son kəbir bu dirilişdə, son yenə başqaları, yenə başqaları adını tutup oturmayın mən hazırlıqca. Gidip nardan durup tamam mı? Tipi e, bizler burada zat da oturtmuşik, hukuk da oturtmuşik, yani yenə bir zat da oturtmuşik. Ay apa bunda cesaretle kendinizler özlerinizden Turtsa'da attınızlar, niye kaçıp gittinizler? İndi gidip Narya, Tursa'dakileri zat edipsler. Nime onuň ady? Kritikować edip oturypsyzlar. Nime, nime, nime derdiňizler bar? Nime üçin adamlary gizli gizli nastropalić edip oturypdylar? Gizli gizli adamlary aýry oturypdylar. Diriliş, dirilişiň ko adam wapşe o konçenny adam o diňe saňa ýüwüren ýok hemme kime ýüwür özge Talybaýam ýüwürdi Nurygaýam ýüwürdi Alyşireýem ýüwürdi seniň Abdullaga geplegen nemeňiýem ýutubaýam çykaran o hemmege o şondan neme alyp oturypdym özi потому что onuň toplap bilen adamyam ýok agzyna hiç kimi karadybam bilen ýok sizlerden sizleri neme edip sizlerden zat etjek bolup oturan da neme kanda gysym Haýp aljak bolupdy hawa. Tamam şu temany ýapaly. Watandaşlar, men sizlere şuny aýdaýyn, men şuny aýdaýyn. Kimlere gitjek bolsa, meniň işim, derdim ýok. Garaňlar. Men işiň prawozaşitnyý tarapynda hukuka, hakka, kanuna dogry gelmeýän hiç bir adamy, hiç bir hereketi, hiç bir zady podderžat edinmän asylyp ölseňizlerem. Arkamdan 100.000 türlü iş çevirseňizlerem, 100.000 gezek gyýbat etseňizlerem, zombileriňizi üstüme salsaňyzlaram, itleriňizi üstüme salsaňyzlaram, men hukuk dyşy hiç bir herekete koşulynman. Bu birinjiden. Ikinjiden, kimiň nime gepi bolsa, açyk açyk aýdyňlar, bolmasaýam, ýagny götüňizleri 40 bogumdan kysyňlardan oturyňlar. Maňa deýmeňler, menem sizler bilen işim ýok, tamammy? Soň zombileriňiz gelip böyle ýazmasyn, aý sen görüp sen onu diýdisan. Bärde paýlaşyp bilmezsek ne pul bar, ne bir wezipe bar, ne bir bir zat bar. Ýagny men görüplik edertek hiç zadym ýok. Men efirlerde özüm aýdypman. Ana şu adam şu efire çykdy, şunuň problemasy çözüldi. Ana şu şunday boldy dep aýda oturypman. Nime üçin? Потому что men ýiğidi öldür hakkyny ýeme. A duşmanlyk bolan bolsa bu zatlary aýtmazdy gizlitdi. Mende onakan kara niýet ýok. Ana bu ýüregiňiziň tekinde saklotan kap kara bara niýetiňizler mende ýok o. Düşündiňizlermi? Men aýda oturman. Ine şu adama kömek edildi, şu efire çykdy. Ana şu adam az aktiwny gidip otan dep adyňyzlary berip berip aýda oturman. Tak что, uzak duruňlar. At berip aýtdym. Şu adam bilen meniň hiç kanaka problemam ýok dep. Sizler bu hareketiňizler bilen aýry otypslar, adamlary aýry otypslar, zarar berip otypslar. Belki niýetiňizler bolup biler. Ama bizler elimizden gelençe saklajak bolduk. 5 ýyllyk emeğimiz bar börde o. 5 ýylaça boşuna susmyn gelmedik bize. Yo Dursultan seni 100% podдерживаю men herekediňi zadyňy zadyňy prosto men hazir düşünişmezlik bolan bolmasyn dip men aýdyp ýene hem aýdyp men e, aktiwist emes men prostoý bir Türkmenistanyň raýaty men men aýdamana sizler hemmeňizlerem ekrandan tanyman ekran daşyndan hiç kaýsy bardym belki onu bilinme Şonuň üçin aý только efirde şonaka gep aýtmadylar dejek bolup. Arkada aýdan bolsalar onu men bilinme. Onu men bilme arkada aýdan bolsa. Только ekranda hiç kaçanam Türkiye'deki aktivistlere falan falan dep hiç kaysıyam aýtmady. Naoborot aýdadylar Türkiye'dekilerde bizler ýagdaýyna düşünemiz, ulara bizler demedi pis dep bilimiz, ulary takam tehlike altında dep aýdadylar. I постоянно şu göreşe oturupmyz dep sizleriň hem adyňyzlar, seniň hem Alişeriň hem Abdullanyň hem adyňyzlar tutulady her saparam. Men ýaman tarapdan tutula. Men şonu prosto şonu aýtma geldim. Pesden bir ýaz otuplar maňa sen Nurunyň falanyny men, men hiç kimiň hem issa demez. Men prostoý Türkmenistanyň raýaty men. Prosto hazir şol efirde şonaka gep bolan ýok. Şolar şonaka gep aýdan ýok dep aýtmaga geldim. Men hiç kim iberen ýok. Men men ne Nurunyň efirine girip gepledim, ne Talybyň efirine girip gepledim. Men diňe eşideme. Men prosto seniň efirinde gepliymen, nemedem iyi Alişeriň efirinde gepliymen. Şonuň üçin zat emez yani arkada neme oturan bolsa ondan benim habarym yok. Tam oraya ziline bastınız o zaman. Be belki de arkada ona kazatlar bol oturan bolsa onu onu ben bilmem. O belki de prosto ben e, çesnimi çesnemediğinde aytdım. Efirde şonaka sizler sizler hakkında Turca'daki hakkındakiler ne indi doğraydı. Hazır başta bravo geldi görmediniz mi? Şoňa aýdypdylar sen nime 200'lü mi ya Dur Sultan'ın efirinden çıkıp böyle geldin dep aýdypdylar ona. Bizler nime agent mi ya? Bizler nime adam sattık mı ya? Bize birine zarar verdik mi ya? Ya o- o Bizler gep- efirimize gelen adamlar 200'lü bolar tek. Nime üçin aýrym aýry aýryşdyryp oturtdylar А sen, а adamlary? sen Bölüp уверена то, tutdular. что şundakda действительно aýtdylar, и не может, yani e, a, a, Sultan şundan Aydan soň men aýdyn-da bir sözüm bar. Başga sözüm ýok soň. Aleksandr Makedonskiý zada Çanakkale'ye gelen wagty bir söz aýdypdy bilesenmi şo jan ýerli halkyna. Aslanlary diýdi, e, liderligini eden diýdi, koýun bolsa diýdi, ondan korkman men diýdi. He, korkaman diýdi. Çünki koýuny dinläp diýdi, arslanlaryň nimesini, pardon, e, arslanlaryň lideri koýun bolsa korkman diýdi. Tolka e, koýunlaryň lideri aslan bolsa diýdi, ine o adamdan korkaman diýip aýdypdy. Bilesenmi? Perslere karşı aýdan. Maňa gara, Sözüm Floki, meclisden sen maňa daşary. gel, sen maňa, men hiç kimiňe, sen maňa özüňçe maňa koýun dejek bolsam, men ya bir de meniň liderim, bir de meniň neme, men sen, ben Nurlaryam diňlime, men Dursultanyam, Arşeryam Baran Aralı Sen şunu hazır edemiz. neme Ben dejek indi bolsam, efire ha, girinmen. Dursultan, maňa Tamam gara, mı? Dursultan, Bayrama beş minut, ha, Dursultan, bayrama beş ça minut indi dinlesene. efire girinmen. Ay, apa bu Dursultan, sizden beş hiç kanak minut alakası dinlesene. yok. Hazır neme Yok yok diyeceğim sizden bu alakası yok apa. Yok yok sizden hiç Yok, kanak dur, alakası dur. yok. Ay, Ben bak, burası vallahi bugüne alakası konkretni yok. doldum da şonun üçün azı ben Sen, kırışam sen, bir öten. senin şurada Düşünüyorsun. fazla bilesen Yok ki sen hem çık hem kim hem çıksın geçiresler çıkardım. Ben bundan sonra efire girim ben. Efir sizlerin olsun tamam mı? Bundan sonra bayram açamam. Bayramam kutarsın. Bayram bayram kutarınca hemen efire girim ben. Tamam. Yani silerem şu boğutan zatları görüp.